Gızıklı alem, ködürleýär. Assalamu alaikum qadrli dinleyijiler. Sağa oturanmysyňyz? Biz sizin ýüregiňiziň gysmazlygyny, Şimdi şatlanmaňyzy isläp, güýmen gatly ýepleşigimiziň täze saryna başlaýarys. Hormatly dinleyijilerimiz, bizim güýmeniň atly ýepleşigimiz Tomuz mewsumyny iýun aýyna işe başlamaly bolýan. Näme 2 ay gijag alyp awgustda başlady. Вирусная угроза была обнаружена. Garaşansyňyz da gepleşiň başlamagyna hem merekelle garaşdyryp bilendirse wa. Owa muham dinleyijilerine garaşandyr. Men berdi diýjek bolýan zadym 2 ay ala giç başladyk, dogry dämi mewsumy? Owa, Indi bir hepde ýalym bir ýyl gutar aýsak diýenler. Bir tane gepleşik çykaryp, soňam bu taryk gowarsak näle bolar? Sen pikiriňçe? ay ýok muham bolýa bolmaýa. Ben sen dinleyijiler sen gepleşigini soň dinlemez. Näme üçin? Dinlemek üçin ýürüýse garaşýarlar ahyryn. Garaşanlaryna da gelişik giderler bir düzgüne salla muham bu gepleşigini. Sen bir düzgünlük atdy giden ok. Mammaga tenim derrew aharan başlaýan. Men ýöne diýişip aýtdym aşaly düzgüne salýanlygym barada dinleýijilere aýtmak üçin eden diýişmem boldy bu aýdan diýişmemiň aňyrtynda ulmany bar. Düşün. Ine dinleyijilerimiz size de degişli. Onuň gepleşigi tertipsiz düzgün, siz alyp barýa diýip oturmadyňyz ýaly. Biz ýörükde düzgün döre tükşýärde öňler biziň gepleşigimiz ýylla biri ýa-da aýda bir sanaga çykyp düzgüne laýyk girmeýärdi. Indiden başlap nisip bolsa her hepdeniň ýekşenbe günleri hökman biziň güýmeniň atly gepleşigimiz. Täze sanyny siz dinläp bilersiňiz. Ol hökman iş ýüzüne geçýär. Biziň şu wagt gaýdan düzgünimiz. Şoň üçinem indi şer hepdeniň ýekşenbe güni Güýmenim. Сканирование завершено. gepleşigimizde degişmeler. Üç tane işçi aylyk alyp işden çykdylar. Olar zawodyň çykylgasyna teňizmişmak makul bildiler. Eger 100 tarafy düşse, bir çeşece alyp jynkadýas. Eger arka tarafı düşse, öwürt ýeri alyp alýas. Soňam arok. Eger keseline düşse, pully kişiler ýaly restorana gidýäs. Eger teňe howada doňup galsa, onu aýlygymyzy öýelteriz. İşten ýadap gelen äri aýalyna berk tawşyrýar. Hey, heley, şu kim jaňatsede wara? Öýde men ýokdym, düşündiňmi? Birdenem telefon jyňyrdaýar. Aýal trubkany göterip diň salýarda jogap berýär. Alo? Ermeydi? Muňa gahar gelen äri aýalyna gyýgyrýar. Ey, şeley, men sana ýap-ýaňy adam ýaly tawşyrdym Ay, çizini bir koysana. Sana can eden oklar.
Möjük restoranda towşana duşya. Towşan kanyak içip sigar çekya. Garış bildir çişigi ya. Gözel gyzara da hödredya. Möjük onu gen alıp yüzlenýär. Tavşan, sen beyle lezzet şekeri almança pulu nereden alýaň? Şonun bilen akmy möjük. Genarlar bilen nähirlice bolmak gerek. Möjük öýe gelse, aýaly aşhanada nahar bişirýän eken. Ol aýalynyň izinden emay bilen gelýär-de, onuň goşa gözüni ýapyp oýnatjak bolýar. Aýaly: "Näme towşanjygym, ýene-de puluňy taraýdymy?" diýip nähirli seslenýär. Ezizim, sen pul için samsağa durmuşa çıkarmay? He, näçe pulun var? Ikor dukanyň öňünde dur. Olaň bir beýlekisine ýüzlenýär. Oo, duran yüzüm gördünmü? Ana şon çilfel. Neçe adam size var ara? Ay dost, ol sudya var. Bir erkek kişi yollaşına gurrun verýär. Şun beni ahır canlı sağa turuldu. Sağa becerdin mi? Yok lay, hayalim onu bilen kelle vurdu lay. Bir serhoş kişi yolak sütünün öňünde durup onu kakıp başlaýar. Ey, aç kapıyı. Hey, ben sana diyorum, aç kapıyı diyor. Ben kime diyorum, işte yok mu? Aç kapıyı, aç. Ben kime diyorum, aç kapıyı. Bunu gören polisiya onun yanına gelip, Siz serhoşa değilsiniz. Hani üflen. serhoş bar uyuculen polisiyanın yüzüne üflek koyuyor. İçkin izinden yana başa aylanan polisiya elindeki tayağı sütüne vuruyor. Kapıyı açın. Açın kapıyı. Ben polisiyadan. Gabra bar ayal, her gedek adamsı işten gelenne, onun eşigini goğuca gözden geçirýän eken. Özü hem nähildir bir saçkılcagat çıkaysa, ulu gopkun edýämiş. Ine, bir gezek bolsa ol hiç zat tapmandyr. Ayalı adamsının ähli eşigini ýene-de gözden geçirip, "Ersim ağa, bir saç ýogy duşupdyr" diýip ağlap başlapdyr. İşe yerleşecek bolýan Gavrovaly özüne näçe aýlyk beriljeğini sorapdyr. İlk sana 70 lev verersin. Sonlar 100 lev alarsın. Diýip jogap beripdirler. Bolýa. Diýip Gavrovaly hem ılalaşypdyr. Ýöne men soňlar gelýär.
Doğanı cigisine dişini gurrun var ya. Cimsan, din men düşümde uçora meni aylanıp durun. Cigisi ağlap azar verip başlayar. Onam çinleri minlerimedin. Doğanı Sen yatırdın ha. cigisi O yarayım valla. Bilip vururdum da benim. ecesi oğluna kayaya. Bak sen yaş kesilen. Ben seni yerden ver gözlep. Yüreğim su oldu. Düşünüyor musun? Su oldu yüreğim su. Vay Ecemi. Bizim suğa gittik de. Anna, Çari, Abdullah, Kayrık köşedeki Nurverdi ağam oğul Maksat dağıyımız o Ankara'sının köllü suğa düştük de. Ece, biliyor musun biz o çayda niye mi gördük? Ne mi gördünüz? Bir yalangıç orsayal var ha. Yalangıç Türkmen adam kovalap yürünüken o. Hay samsık. Ayttim ben sana. Şoňal yere barma deyip. Onun aldatları üns vermezler. Olur değerlidir. Ay Ece orsayala bilemek verin kakama sağdı. Mammağı O muha. bu gepleşigimizde çıkmana çıktı. Karışıp dinlediler dinleyicilerimiz. Ova. Var yok bu onun resmen kenem gitme şu gepleşik. Ama ne çavat karıştılar. Aytma sana. Sen bu yaplaşın toy yana o. Ne adamlar toya da ne. Çavat karışyanlara. Bir gün ne soğulya geçe o toy diyenim. Sen yaplaşın şolar ya alo ya. Ay şeyler ağayan mammağı. Onu ne muham? Vaktimiz bolan varsa. Ne mi doğru senin yaplaşın cimla yeli? Cemlal mammağı. Ine kadırlı dinleyicilerimiz siz Guyman'ın atlı gepleşiginin täze sanyny dinlediniz. Gepleşigi taýýarlap size Muhammed Murat Orazov. Gepleşigimiz barada teklipleriniz, istekleriniz we beýleki tanqydy bellikleriniz bolsa ýazyp durun. Bizi Spaces ulgamyny tapmak üçin şezel sözüni ýazyp bilersiňiz. Ýa-da internet arkaly www.şezel.spaces.ru saýtyna girip tapıp bilersiniz. Bizi line ulamına hem koşmak 993 69 26 69 26 telefon belgisi arkalı tapıp bilersiniz. Awa, isteseňiz şol belge jaň edip hem gürleşip bilersiniz. Şimdi 863 49 88 99. Boýar ana dinleyijilerimiz. Hoş, Hoş, sağ olun. sağ olun.